Türkmenistanyň Demirady Günwatarynda ýerleşen Garaboğaz şäherindäki Türkmenbaşy bankynyň şahamçasy Ilatyň bank kartlarynaky puly talon boýunça nagdlaşdyrmak düzgünini girizdi. Bu barada Türkmen News neşri habar berýär. Neşir 28 aprelde çap eden maglumatynda bu düzgünün Garaboğazdaky ýeketäk maliýe guramasynda 16 aprelden başlap güýje girdilendigini aýdýar. Indi şäheriň ýaşaýjylary banka pasporty bilen gelýärler. Olaryň maglumatlary kompýuter bazasyna girdilýär. Ertesi gün adamlara A4 kagyzyň 8den 1 bölegi bolan talon berilýär. Talonda nowatyň belgisi, nowaty belän adamyň ady, familiýasy we pasport belgisi el bilen ýazylypdyr. Şeýle hem onda bankyň ygtyýarly işäriniň goly görkezilýär diýilip neşriň habarynda bellenilýär. Aýdylmagyna görä adamlar bankomatlardan pul alandy. Bu talony bank işärine görkezmeli bolýarlar we iki polisiýa işgäri nowata gödäwçilik edýär. Yerli ýaşaýjylar nowatlarda tertip düzgünüň ýoly goýlandygyny we dawa jenjeliň ýokdugyny aýdyp, täze düzgünü gowy garşy aldylar. Şeýle-de olar bu ýerde welaýatyň beýleki şäherleriniň ilatynyň kartlarynaky puly nagdlaşdyryp bilmeýändigi sebäpli hädireçenlik hemme kime pul ýetýändigini hem aýdýarlar diýip neşir öz ýurt içindäki çeşmesiniň sözlerini çistirledi. Şol bir wagtda neşir bu düzgünüň oňoýsuz taraplarynyň hem bardygyny aýdyp, indi ýaşaýjylaryň şol sanda pensionerleriň özlerine degişli kartdaky puly nagdlaşdyrmak üçin hökmany ýagdaýda banka barmaldygyny we talon almaldygyny hem belleýär. Aýdylmagyna görä Garaboğazyň banky ilatyň kartynaky puly nagdlaşdyrmak düzgünini hem çäklendirdi. Indi Garaboğazlylar bir gezekde 800 manada çenli puly nagdlaşdyryp bilýärler. Şondan soň olaryň karty 7 güne çenli petiklenýär. Talonyň möhleti 1 aýlyk bolup, soňra täzesini almaly diýilip habarda aýdylýar. Adatlyk radiosyna bu maglumatlary öz ýurt içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Bu barada Türkmenbaşy bankynyň Garaboğazdaky şahamçasyndan hem kommentari alyp bolmady. Türkmenistan indi 3 ýyl çemeti wagt bäri öz garaşsyzlyk ýyllarynyň iň agyr ykdysady kynçylyklarynyň birini başdan geçirýär. Bu kynçylyklaryň fonunda bankomatlarda nagd ýetmezçiligi, munyň bilen bagly olaryň öňünde adamlaryň uly nowatlary dowam edýär. Nowatdaky adamlaryň arasynda dawa jenjeller hem ýyl-ýyldan ýüze çykýar. Adatlyň habarçylary koronavirus global pandemiýasy bilen bagly aladalaryň fonunda beýleki kynçylyklar bilen bir hatarda ýurtdaky maliýe ýetmezçiliginiň hassa ýitileşendigini habar berip gelýärler. Bankomatlaryň tas ählisinde nagd tapdyrmaýandygy sebäpli käbir raýatlar geçen aýdaky zähmet haklaryny hem nagdlaşdyryp bilmeýär.